Sen aydiyanların doğru oğlum. Hani kârgen ustaların var mı? Hemmeti uruşta. Doğru da doğru diýmeliyim. Bar men ýerenekimde käride. Gör oğlan ýerenekinde. Abi kömekçiler nireden aljak? Biz näme? Ente gağıydım Turkmenli ayarlar kârdi gazypdyr diýip eşitdim. Aşakta demeler ýalymy näme? Ondan kârde bolýan betbagçylyklar azmy? Näme göwren bilen tiliň öňüni böwetlemek ýeňil işmi? Giden meýdany, pir bilen agdyryp çykmak aňsat duruýdy ýaňyzy be? Ay kârdi gazmak ayal işi dälle. Siz tek nesil öndürmeli.